Türkmenistanda çörek yetmezçiligi dawa jenjellere şol sanda alıcılaryň hem satyjylaryň arasynda çakmyşyklara sebäp bolýar. Aşgabatdaky döwlet dukanlarynyň birinde çörek yetmezçiligi müşterileriň güýçli nägileligine sebäp boldy. Netijede dukanyň aýnasy döwüldi. 9 fevralda ýerden çörek satylanda bereketli bazarynda ýerleşýän döwlet dukanynyň aýnasy döwülipdir. Şaýatlaryň Azatlyk radiosyna aýdýaly dukanyň galyň aýnasy bilkaslyň döwülipdir. Ýerden hemişe bolşýaly çörek paýlanandan soň nowatda duranlaryň köpüne çörek ýetmedi. Nägilelik görkezden raýatlar aýnany döwüp döwlet hemlegine zeper ýetirip başladylar. Diýip şaýatlaryň biri Azatlyga gurrun berdi. Bir näçe şaýatyň sözlerine görä daňdan sagat 4-de 100den gowrak adam dukanyň daşynda nowata durupdyr. Çörek çalt gutaryp çöreksiz galan adamlar gaharlanyp başlapdyr. Dawa başlananda çörek satyn almagy başaranlaryň köpüsi hem gidipdir we dukanyň ýanynda 60 töwerege adam galypdyr. Şaýatlaryň sözlerine görä çörek satyn alyp bilenler galanlary köşeşdirmäge synanypdyr. Käbirleri ertir has irak gelin satyn alyp bilersiňiz, biz hem düýün alyp bilmedik diýseler, bu sözler nägile bolanlary köşeşdirmändir. Olar ertir satyn alarsyňyz diýmegen saat ýöne şu näme aç galmalymy, çağlara näme diýmeli, çöregi ertir ýersiňiz, bugün sabr ediň diýmelimi, bizi köşeşdirmäň näme etmelidigimizi bilýäris diýip jogap beripdir. Çörek satyn alanlaryň we alyp bilmeýänleriň arasynda başlanan bu dawa dukanyň satyjylaryna ýetipdir. Satyjylaryň çörek etmezçiligi meselesini çözüp bilmejekdiklerini göz ýetiren alyjylaryň biri dukanyň vitrinasyny döwdi diýip şaýatlaryň biri gurrun berdi. Dukanyň işgärleri märekeni dargatmak üçin polisiýa jaň edipdir. Polisiýa gelmezden odal adamlar dargapdyr. Bu ýagdaýyň bolan ýerine baran polisiýa topary günäkärleri anyklamak üçin derňe işine başlapdyr. Ilki bilen sebäte video gözükçülük etmek üçin guralyň ýazgylary talap edilipdir. Bu arada Azatlyň habarçylary gurrun berdi. Olaryň sözlerine görä Bereket bazarynyň çäginde ýerleşýän dukan Sowda ministrliginiň garamagynda Azatlyk radiosu ministrliginiň resmiýetlerinden we dukanyň ýol başçylaryndan maglumat almagy synançdy. Emma synançyklar başa barmady. Türkmenistanda çörek yetmezçiligi gün-günden güýçlenýär. Her gün ýüzlerçe adam çörek almak üçin ençime sagatlap nowata durýarlar we her gün adamlaryň ýartyndan gowragy öýlerine boş gaýdýarlar. Adamlar un we çörek yetmezçiligi meselesini çözmegi başarmaýan ýa-da istemeýän beperwaý häkimetlerden bizar boldular. Raýatlar häkimiýete täsir etmegiň başga ýollaryny görmän, döwlete maddi taýdan ziýan ýetirýärler. Dip dükanda bolan wakanyň şaýada edýär. Häzirki wagtda Aşgabatda çörek nowatlary giýje başlanýar. Her gün giýje saat 3-de döwlet dukanlarynyň daşynda onlarça adamyň duranlygyny görmek bolýar. Bir näçe sagatdan soň satylyp başlanýan çörek ýarym sagatyň içinde gutarýar. Bu agyr ýagdaýda ýaşaýjylar bir-birine raýdaşlyk hem görkezýärler. Dukanlarda gedek-gedegine nowatçylyk edýärler. Goňşular gedekleşýärler. Biri sagat 3-de nowat alýar, galanlary 5-de barýar. Ertesi gün beýlekler nowata durýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Aşgabatda çörek satyn almak üçin giýjeki nowatlar ýylyň başyndan bäri güýçlendi. Çörek yetmezçiligi ýurtda 2017-nji ýylyň güýzünden bäri dowam edýär. Döwlet dukanlarynda çörek döwlet tarapyndan subsidiýalenen bahadan 1 manat 20 teňneden satylýar. Adam başyna 3-den köp satylmaýan çörek tiz gutarýar. Köplen çöregiň yetmezçiligi dawa jenjele sebäp bolýar. Bazarlarda çöregiň bahasy we hili has ýokary bolýar. Ýurdun häkimetleri krizisyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler.